edip ullakan adamlar ediyor bunu. Yani şu 20 yaşlı çağan tuzağa düşürüyorlar da birinciden o durmuş kurmanı ırıyorlar. O ikinciden ya bir güden o beriye batırıyorlar bu 20 yaşlı adamı. So bu bir yıl yaşap görüyor. O bergiler bir taraftan yiyip var ya. Son yeter yetmezçilik maçkalan içinde var. Son näme diýmen diýip taşar ýurda gideýin. Türkiýe gideýänmi? Menem gidip işläýin. Bergilerimi ýapyp gelerin diýär-de özüne alýar. Son gidiýär o bergileri yapandan soň indi öý guraldy diýär-de. Indi owa öý gurduk maşynam alal diýär. Geçtim 10 ýyl. 10 ýyldan soň barýa o onun daşar ýurda çykyp işläniňe pikir ütgeýär. Köp düşünjesi, giňişliýär-de göz ýetimi. Gelýär o içindäki bilen ýaşap bolar ýaldan. Çağsam özüni tananyp we şeýdip ýa bu gysga nemesi şu. Şu edilen ýalňyşlyklar täze Türkmenistanda düzediljek. Adamlaryň özü düzetjek bunu.